Duşun başına taraplar Türkmenistan meni halkara pulu gatnaşynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny hemde gatnaşyklary mundan bilegim ösdürmeň mümkinçiliklerini ara-alyp maslahatlaşdylar. Gepleşilen dowamyny özara gatnaşyklary puturlanmagy şol sana Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyna goşuşmagy bilen bagly meseleleri öwrarlykyny taldy. Şununla baglykda 2022-nji ýyldan beri goşulýan ýurt işiň synçy derejesine eýe bolan Türkmenistany halkara pulu gatnaşynyň maslahat beriji gollawynyň ähmiýeti belenildi. Duşun ahyryna Türkmenistan ýani halkara pulu gatnaşynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirlen tagalary utgaşdyrmagyň zerurdygy belenildi. Biziň duşugymyza işçiň häsiýet mahsus bolýar halkara pul gatnaşy bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmeň mümkinçilikleri boýunça pikir alşmalarymyz taraplar üçin ören peýdaly boldy. Özara gatnaşyklary putulandyrmaga şol sany Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyna goşulmagy bilen bagly meseleler baradaky maksatlarymyz netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistan hemme taraplaryň giň halkara hyzmatdaşlygyna dünýäniň öňdewarjy tejribeleriniň täze işläp taýýarlamalarynyň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berýär. Ol Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň durmuşa geçirýän daşary siýasatynyň esasy uğur bolmak bilen ýokary netijelere weslenýär. Ähli guramalarda hyzmatdaşlygyň giň gerimde ösdürilmegi gatnaşyklaryň berk binýadyny üpçün eder. Forsatdan peýdalanyp hyzmatdaşlyk üçin döredip berýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli liderine Gahrman Arkadaga şeýlede Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýaryn.